Ýa birniçe jowan dostla, gül ýanyk oglanla, ýa minibusda, ýa bazarda bir gelin, meselem, şol oglana şymara berýär. Açyk aýdaýyn. Nädip basyryp aýdaýly? Şon derdimiz bolup otyr. Hudaý üçin aýdaýyn, men bu tada habar aýtjak bolup durma, nesihat aýtjak bolýan. Şymarany berýär, meselem, hop, soňram zeň urýar. Hawa näme? Men adamymdan, men sowuk, men adamymy halamaýan. Men adamymy halamak, şeýle adamyma özümi sert kökezýän, onda-da meň talagyma berenak. Hop, meňki adamym halamaýan, seni gördüm, hoşum geldi, men seň bilen kepleşjek. Şol adamla basym öwrülmesele, kyýamatda zyna etýänleň güruhyndan turjak. Oham bile ýene şeýtan waswasa etýär. Eý, Hudaý saklasyn, men zyna, men-ä fakt kepleşýän. Men başga iş edemok ki. Özüni aldamasyn. Şeýtana şeýtana meňzeş aldanmasyn. Diliň zynasydyr, namährem menen kepleşmek. Eliň zynasydyr, namährem menen tutuşmak. Aýagyň zynasydyr, namähreme gaşyn ýörimek. Ine, aýagyň zynasy, eliň zynasy, diliň zynasy, gözüň zynasy namähremi gözläp durmak. O näme allamaly özüni? Ýo men zyna edemok ki. Ýo men-ä pagat kepleşýän, kepleşýän diliň zynasy. Emma günäkär Allah Tagalaň rahmatyndan daş adamlar. Aňyrdan gelenine häzir aýrylmaka, beýräkde jähennemiň içinden perişdeler geljek, ört garaň garalygyny aýtyp boljak däl. Iýmenjiligini aýtyp boljak däl. Türkmen iýmenji diýe howluna. Häzir Yzraýyl gelmäkä, beýräkde durka. Oňam Yzraýyl geljek, baş ujunda durup, Eý betbagt ruh, habis ruh, teleke ruh, Hudaýyň gaharyna gaşyn çyk diýip aýtjak. Iň ýeriň ýüzünde porsudan beter aňkyp duran pors ruh bolup-da ýokary çykdy. Oňam perişdeler aýtjak, Eý, aňkyýan ruh näme, kimiň, eý, bu betbagt falanyň ruhy-da diýip çykyp gitjek. Aýa, şol öwwelin gara perişdeleri görende, häzir ruhy çykmaka, häzir Yzraýyl gelmäkä, häzir janyny almaka, şo hoş geçirenler derdine degermi? Şo halkyň zenanysy bilen kepleşýänler derdine degermi? Şo erkekler bilen kepleşýänler derdine degermi? Ýa hemmesi puç bolup gider. Ýa hemmesi hiç bolup gider. Näme diýip bu zatlary ýada salmaly? Hudaý Taalaň zelil eden zadyny, hor eden zadyny hiç wagtda ýeriň ýüzüniň pygambarlar, perişdeler, insanlar, ýer-gögüň, aý-gün üşasyn, hiç wagtda ony izzet berip bilmer.